Aşgabatda 20 ýyldan köni uloglary gurotlyk barlygyndan geçirmezlik baradaky düzgün paýtagtlylaryň awtoulyk tewdasyny çäklendirýär. Paýtagtyň bazarlarynda diňe 2003-nji ýyldan soň çykan uloglary Aşgabat propiskasy bolanyryň adyny resmileşdirip bolýar. Sol bir wagtda bu çäklendirmeler korrupsiýa ýol açyp, paranyň öwezine bu düzgünden sowa geçmegiň ýollary hödürlenýär. Geçen ýylyň noýabryndan bäri Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň awtouloglaryň tehnik ýagdaýyny anyklaýyş we hasaba alyş edarysy 20 ýyldan ozal öndürilen ýeňil awtouloglaryň tehnik gurotlyk gözegçiliginden geçirilmegine ruhsat bermän gelýär. Adatça bolşýaly, dil üstünden berilýän bu görkezmäniň kanuny esaslary we sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu çäklendirmeler paýtagtdaky awtoulyk tewdasyna hem täsir etdi. Aşgabatda sürücüler 20 ýyldan öň öndürilen uloglaryny ýerlemek üçin indi sewitlerden hyridar gözleýärler. Aşgabatyň bazarlarynda ulagy bahalanynda ilki bilen propiskaň nerede diýip soraýarlar. Egerde paýtagtda ýazga duran bolsaň, onda 20 ýyldan köne bolan uloglaryň gurotlyk hatyny almakdaky çäklendirmeler sebäpli ony adyňa resmileşdirip bilmejekdiklerini aýdýarlar. Vilayetlerden gelen hyridarlary hiç ýyly çäklendirme ýok diýip bu ýagdaýlaryň jikmejiklerinden habarly söhbetdeşimiz gurrun berdi. Anonimlik şertinde maglumat veren paýtagtyň ýaşaýjysy käbir ulag eýeleriniň bu çäklendirmelerden sowa geçmegiň ýollaryny hem teklip edýändiklerini aýtdy. Söwdägärler Aşgabat ýazgysy bolanlara ulagyň bahasynyň üstüne 10 000 manat para berip, ony desine adyna resmileşdirip bermegi teklip edýärler. Ulag eýesi bu puluň polisiýa berilmelidigini aýdyp, şol bir wagtda munyň bilen çäklenmän bu öz boluşly hyzmaty üçin özüne hem goşmaça 300 manat soraýar. Galalaşylsa ulagy bazardan çykarman ýol polisiýasynyň özü gelip ony 2 sagatyň içinde adyna resmileşdirip berýär diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Ýokarky ýagdaýlar boýunça İçeri işleri ministrliginden sorsanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugyndan kommentariýa almak başartmady.